Ertiriniz hayırlı bolsun. Ýerek duraýdyňyzmy? Sağa da ýedi boldy, ýerräk turup taýýarlap bolanokmuş zatlary. Näde çaýyňyz? Näme az goýdum? Dolursun. Sowap tura çaýyň. Çalışmany. Suray, eliniň ýagdaýlary goýmy? Bir hil aglanýalymy? Näme? Göz ýaşyny ýanmak bilen süpürsin. Seyran oğlum, bir sagatdan aman kakalaryň Hudaý ýoluny gidip gelýäli. Böyle bor gider, taýlanarym. Senem taýlan hemme bilejegdeli. Böyle işlem diýneýin häzir. Yok, gelin oturuversin öýde. Özümüz gideriz. Dağa gidecek olyan çekerler çepe. Alırcağım yok yıkılsam yere. Üstüme kalkıp yanına gelem. O tersiňizmi sagmandaýda. Şuna gatýadydım. Bugün aylık günde aylık geçdimi ka? Hawa. Näme boldy balam? Ece, Näme boldy? Ece men ýadydım şurada ýaşap. Näme boldy? Ýollaşyň şurda diýdimi?